Salam mehriman dogonlar, edi dilleşler, giç ýaşy, gadyrdan tomoşaçylar. Täze eliniz gutly bolsun. Ata watanyňky, ata watanyň töweregindäki ýurtlarda ýaşaýan. Täze 2023-nji ýylda giren tomoşaçylarymyz, illeşlerimiz, eňneşlerimiz hemmäňize gutly bolsun, düşümli bolsun. Siz täze ýyla başladyňyz, biz täze ýyla garaşyp otyrys. Ýöne biz täze ýylla boljak täze öwürlüşiklere, täze ýylla türkmeniň bagtynyň çugup başlajak täze döwre ýurdun içindäki we daşyndaky ähli demokratik oppozisiýa güýçleri höküminde şoň alýansy bileleşi bolan Türkmen Hereket Demokratik Guramasy ýa-da Halk Fronty höküminde gowy taýýarlygymyzy gördük, Hudaýa şükür. Täze ýylla hem netijeleri bilelikde görür. Ýöne häzir inni daşary ýurtdaky Türkmenistanly illeşlerimiziň täze ýyla girjek bir ýurdu we Türkiýe bir ýarym saatdan az wagtdan şolar täze ýyla girýär. Şoň üçin täze ýyldan öňürtü şu 2022-nji ýylda Türkmenistanda nähili mühim wakalar bolup geçdi. Nähili syýasy oýunlar ediljek boldy. Manipulyasiýalar ediljek boldy. Şoň bilen baglanşykly bir halkara hasabat bar. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň çap eden bir hasabaty bar. Türkmenistanyň Kronikasy neşrine esaslanyp taýýarlanan şu 2022-nji ýylyň mühim wakalarynyň jemini men siziň dikkatyňize ýetirjek. Ondan soň Türkiýedäki dostlarym bilen bilelikde, eňneşlerimiz bilen bilelikde biz gönümmel efirde ýaýynla video gepleşik arkaly täze ýyla girjek bolýar. Şoň üçin şoňa çenni jemläp ýetişmekçi nesip bolsa. Şuňky mewzu tema 2022-nji ýyldaky esasy wakalar, ýagny Türkmenistanda nähili möhüm wakalar bolup geçdi. Türkmenistanyň Kronikasy neşrine esaslanylan bir ýylyň jemi we Kira Kremer diýip bir taýýarlapdyr. Şonu siziň dikkatyňize ýetirýän. Bütün dünýä üçin ýene bir kıyın ýyl gutorýar. Ýagny 2022-nji ýyl bütün dünýä üçin gaty bir kıyın ýyl boldy. Bu 2022-nji ýylda esasy habar Russiýanyň, ýagny Putiniň Ukraina çözmegi, Ukrainany basyp almagy boldy. Türkmenistanda 2022-nji ýyl ýurdun goşa hökümetine geçiş, adaty milli ýaşaýyş düzgünleriniň girdilmegi we aýallaryň hukuklarynyň bozulmagy ýaly syýasy göçümleň ýyly boldy. Häkimetleriň Türk ýolbaşçylaryna öz raýatları üçin wiza düzgünini girdmek islegi hem garaşylmadyk ýagdaý boldy. Türkmenistanyň Kronikasynyň neşri geçen ýyl bolan ýatdan çykmajak şu we beýleki möhüm wakalary ýada salyp ýylyň jemini siziň dikkatyňize öýdürleýär. Maşgala dolandyrylşy. 19 martda Aşgabatda Türkmenistanyň 3-nji prezidentiniň kasam kabul ediş dawraty bolup geçdi. Serdar Berdimuhammedow KK'sy bilen deňeşdirilenine 72,197 göterim ses alyp Türkmenistanyň 3-nji prezidenti boldy. Täze döwlet başçysynyň saýlanmagy ýurdun syýasatyna düýpli ýetgeşmelere getirmedi. Kiçi Berdimuhammedow ministrler kabinetine täze keşipler getirmedi. Öňkü kardeşleri we işewur adamlary bilen ähli möhüm duşuklary ilki KK'sy Halk Maslahatynyň häzirki başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow geçirýär. Mundan başga geçiriljek wezipe laýyk gelmeýän KK'nyň gatnaşmagyna gurnalýan ýygnaklarda premier ministrleriň ornmasarlary Türkmenistanyň ykdysadyetinde dowam edýän pete gaçyş sebäpli ýiti tankyd edilýär. KK Berdimuhammedowyň daşary ýurt
saparlary hem azalmady. Bu Özbegistanda geçirilen Türkiýe döwletleriniň guramasynyň prezidentleriniň geňeşiniň mejlisine we Russiýa Federasiýasyna, Yaponiýa, şeýle-de Günorta Koreýa gurnan saparlaryndan ibaratdy. Şol wagtda Serdar açaçan iç gysgynç görnüşde Sewitleriň ýol başçylary we ministrler kabinetiniň mejlisleri bilen bilelikde hepdelik duşuşyklar geçirýär. Kärdeşleri bilen duşuşyklarda kagaz ýüzündäki sözleri okaýar. We kän bir höwes bilen bolmasa beýleki dawaralary geçirýär, şolara gatnaşýar. Tesvirnama, dynjalyş günlerine gülleselerini goýmak ýa-da nahal oturtmak bolsun, prezidentlik ondan edil kakasy ýaly lezzet almaýanlygyny aýdym görkezýär. Adaty patriarkiýa. Baharda Türkmenistan dünýäniň köpçülikligini habar beriş serişdelerine häzirki wagtda ayal gyýlaryň kosmetika serişdelerini ulanmagy, botoks sanjymlaryny almagy, gaşlaryny boýamak we dyrnaklaryny artdyrmak, üstürmek, timarlamak ýaly zatlan gadagan edilen ýurdu hökümine bütün dünýä metbuatyna algaly. Şeýle gadaganlyklaryň hemmesi ýaly bu da sese goýulmady ýa-da kanun esasyna kesgitlenmedi. Şoň üçin wezipeli adamlar öz inisiativasy boýunça öz islegine görä bu gadagançylyklary keypine görä amala aşyrdy. Bir ýerde gözellik salonlary ýapyldy, bir ýerde dyrnaklar we saç boýaglary dükan tekçelerinden ýitirim boldy. Gadaganlyklar bilen bir wagtyň özünde talepler we tutuş ýurt boýunça büdjet guramalarynyň işgärleriniň ayal gyzlar bilen ahlak hem milli däp desturlar berja etmek temazy boýunça ýygnaklar geçiriligi bildirilýärdi. We habar beriş serişdeleri bu mesele ähli maksatlary, ähli makalalary bagyşlady. Ýagny bar ünsüni hut şu mesele gönükdirdi. Bir näçe aýdan soň gadaganlyklar azaldy we inni türkmen ayal gyzlary delle kanalara erkin baryp dodoklaryny oňardyp bilýärler. Emma Türkmenistan şonda da dünýäniň beýleki ýurtlary üçin aýallaryň botoks we ýasama dyrnaklary üçin jerime salynýan ýurdu höküminde bolmagyna galýar. Ayal gyzlar temasynyň dogamy höküminde şu ýyl haýsydyr bir mesele çözülýän ýurt üçin maşgaladaky aýallaryň ýagdaýy barada açaçan hasabatyň ýaýradylanlygyny ýadymyzdan çykarmaly. UFPA tarapyndan geçirilen gözlegiň netijesine görä Türkmenistanda 8 aýallan biri, ýagny bu umumy aýallan 100-den 12 götermene barabar bolýar. Ömrüniň belli bir döwründe ýan ýollaşy ýa-da ýollaşy tarapyndan fiziki we ýa-da jynsy zorluga duçar edildi. Şol wagtda ezir çeken aýallar yerli häkimiýetlere we jemgyýetçilik guramalarynyň wekillerine seýrek ýüz tutdular. Sebäbi goşadyrnyň içinde maşgalanyň awraýyna ziýan bermek islemeýärdiler. Şeýle-de bolsa meseleni boýun almak entek onu düzeltmek üçin ilkinji ädim däl. Has dogrusy gözlegiň geçirilmegi halkara guramalar tarapyndan hökmany şertdi. Bulardan bir hökmanylygy ýerine ýetirdiler. Başga bolan zat ýok. Bize Türk deniz kenarları gerek däl. Türkmen migrasiýasynyň migrantlarynyň köpçüliginiň erkin işlemi üçin gidip bilýän ýurdu bolan Türkiýe, muňa garamazdan Türkmenistan bilen wiza düzgünlüğü girdi. Bu 13 sentýarda bolup geçdi. Bu karar Türkmen häkimiýetleriniň haýyşy boýunça kabul edildi. Muny Aşgabat hökümeti goşadyrnyň içinde raýatlarynyň Türkiýede galmagynyň kadalaryny ýygyderli gowlandyrmak we ona täzelikler girizmek islegi görünüşini düşünürdi. Şeýle goşadyrnyň içinde haýyş ilatyň köpçüliklüğün göçmegi
we daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň oppozisiýa çykyşlaryna has köp üns berip başlamagy bilen baglanşykly bolsa gerek. Migrantlar 2020-nji we 2021-nji ýyllarda Istanbul'la işçen hereketleri görkezdiler. Aktivistler Berdimuhammedow we rejimini diňe bir ykdysady kynçylyklar we ilatyň garyplygy üçin dälle eýsem Lewapdaky hem Mardaky tupanlaryň pidalary we häzirki hökümeti aladalandyryp bilmeýän koronawirusyň ýoklugy baradaky maglumatlar tankytladylar. Muň üçin näýleligini bildirdiler. Ýenjildiler we deportasiýa merkezine iýerliler. Indi Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurtdan çykmagy hasam kynlaşdy. Suw ýetmezçiligi. Türkmenistan indi bir näçe ýyl bäri guroklukdan we suw ýetmezçiliginden ejir çekýär. We bu ýyl ýurt üçin iň gurok bir ýyla öwrüldi. 2022-nji ýyl. Garaşsaz habar beriş serişdeleri ilatyň suw üçinçiligi we ekin meýdanlaryny sugormak bilen baglanşykly meseleler barada ýygyderli ýazýarlar. Ýöne şu ýylyň ýazynda ýurdun ýolbaşçylary ulgamyň pidasyna öwrülen bu meseleni ahyrına boyun alalar, ykrar etdiler. May aýynyň başynda prezident Aýra-Senagat toplumyna jogapkär premier ministriň ornmasaryna ekilen meýdanlary sugormagy, derýalaryň we kanallaryň ýagdaýyny seljermegi, şeýle hem olary arasalamagy we suw tyşytlaýyş tehnologiýalaryny ornaşdyrmagy buyurdy. Bir ay geçen soň döwlet baş tutany Amy Derýa we Garawun kanallaryndan başlap derýa akawalaryny gözden geçirmegi we arasalamagy tawşyryp wezipeli adamlary işinden aýyrdy. Ministrler şeýle hem suwgu gaýtadan işleýän zawodlary gurmak we Hazar deňizinden Aşgabat şäherine suw bermek mümkinçiligini öwrenmek tawşyryldy. Soňky aýlarda resmiler adatça belli bir sebäpden goşadyrnyň içinde suw üçinçiligini gowlandyrmak boýunça işler barada hasabat berip başladylar. Ýani Aşgabatyň suw üçinçiligi bilen barlaşykly. Aýratyn çärelere gelsek, Daşowy derýasynda suw howdanynyň gurulşy ýany başlandy. Balkan sebätiniň ýaşaýjylary üçin suw gaýtadan işleýän zawodyň gurulşy üçin tehniki, ykdysady esaslandyryş düzüldi. Şu tomos bilen bilelikde paýtagtda we sebätlerde suw üçinçiligi henidem kesilmäge dowam etdi. Bökdöşükler dowam etdi. Paýtaýym kampaniýasy şowsuz boldy. Oba hojalygyna ýene bir ösüş. Döwlet habar beriş serişdeleriniň adatça bu ýagdaýlarda paýta hasylyny ýygnamak meýilnamasynyň yerine ýetirilişi barada goşadyrnyň içinde gow habarlaryň, ýagşy habarlaryň ýokdugy boldy. Bu ýyl paýta ekilýän meýdanlaryň göwrümi 620.000 hektardan 580.000 hektara çenli azallyly. Ýöne 1.250.000 tonna hasyl almak, paýta hasyllanmak meýilnamasy öňküligine galdy. Adatça prezidentiň yerine ýetirilişi barada noýabryň ilkinji 10 gününde şol aýyň ikinji ýegşenmesinde bellenýän hasyl bayramyna has ýakyn wagtda bu ýagdaý habar berilýärdi. Geçen ýyl bu barada 11-nji noýabrda, 2020-nji ýylda bolsa 5-nji noýabrda habar berildi. Oba hojalygynyň ministriniň ornmasary soňky gezek 2-nji dekabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde dowam edýän paýta hasyly barada hasabat berdi. Ýöne 16-njy dekabrda paýta etmek üçin meýdanlaryň taýýarlanýanyň barada da ýene hasabat berdi. Belki de häkimetler Türkmenistanyň kronikasynyň bir näçe gezek habar berişi ýaly meýilnamanyň durmuşy geçirilmeýändigini boyun aldylar şeýlelikde. Oktyabr aýynda Gurbanuly Berdimuhammedow sebätleriň ýolbaşçylary bilen duguşyk geçirdi we ýygnakda oba hojalygynyň yaramaz ýagdaý üçin ýolbaşçylary ýiti tankytlady. Şeýle hem ýurdun paýta hasylynyň pesdigini belläp, şu ýyl ýygnak
şu ýyl ýygnamak, hasyl ýygnamak meýilnamasynyň ýerine ýetiriljekdigine şüphe bildirdi. Peýgamberdi Allah berdi, azatlyga göý berildi. Şu aktivistin adyny dogry aýdyp bilmeýänler bar. Şoňa dile gürülmeýänler bar. Geçen ýylyň iň gowy habary Balkan awatdan peýgamber geldi, Allah berdigiň ýagny 50 ýaşly aklowçynyň boşadylmagy boldy. 2020-nji ýylyň sentýabr aýynda Allah berdi oppozisiýa aktivistleri bilen baglanyşy üçin 6 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Ýöne häkimetler onuň huligançylykda we bilkaslaýyn fiziki beden şikesinde günäkärlenenligini aýdýarlar. Ol bitaraplyk güni münasibetli bagyşlanan Türkmenistanyň 308 raýatynyň günäsi geçilen raýatyň sanyna giren bolsa gerek. Bu göý berilişiň noýabr aýynyň ahyrynda Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda adam hukuklary boýunça ýygyderli geçirilýän gep-beşikleriň nowatdakysynyň täsir eden bolmagy ähtimal. Şeýle hem bu duşuşyň öňe syrasynda häkimetler pasportyny ýygyna berip 6 ýyl türmede oturan Agajyma Bayramowa, ýagny Agajyma Bayramow jurnalist Soltan Açylowa bilen bir näçe gezek söhbetleşip geçirenlik üçin batylypdy. Agajyma Bayramowa pasportyny berýärler, soňam garyndaşlary bilen duşmany ruhsat berilýär. Muňa garamazdan syýasy sebäplere görä iş kesilen beýleki aktivistler we jurnalistler henidem tutsawlukda saklanýar Türkmenistanyna, ýagny Lukman Hursanay Ismatullaýewa 2021-nji ýylyň sentýabr aýyndan bäri 9 ýyl azatlykdan mahrum edilen görnüşde tutsawlukda. Habarçy Nurgelli Halikow 2020-nji ýylyň sentýabr aýyndan bäri 4 ýyl möhlet bilen tutsawlukda. Murat Düşemow 2020-nji ýylyň awgust aýyndan bäri 4 ýyllyk möhlet bilen otur. Gaz üçünçülüğünü diversifikasiya etmek synançyklary. Türkmen TV gazyny Azerbaýjanyň we Türkiýanyň üstü bilen Ýewropaga ýetirmek pikiri Recep Tayyip Erdoğan'ı harekete geçirdi. Russiýa garşy sanksiýalar bilen öz ýurduna TV gaz merkezine öwürmäge we alternativ çeşmelerden göýük ýalňyç üçin etmeň uğurlaryny döretmäge synanýan Türkiýe bu teklip bilen içgiň gyzyklandy. Dekabr aýynyň ortalaryna awazada geçirilen Türkmenistan, Azerbaýjan we Türkiýe başlyklarynyň ilkinji üç taraplaýyn sammitiniň esasy mewzuy şu boldy. Türkmen gazyny Azerbaýjana eltmeň mümkinçilikleri höküminde Hazar Asy gaz geçirjisiniň guruljagy göz tutulýar. Russiýanyň senatory öz ýurdunyň muňa ruhsat bermejekdigini, şeýle de suwuklandyrylan gazynyň Hazar dengiziniň üstü bilen daşalmagyna garşydyklaryny aýratynlygy tap geçdi. Şeýle de bolsa bu mewzuk, bu tema häzir diňe ara alyp maslahatlaşylýar. Ýagny iki variantynyň durmuşa geçirilmegi ýakyn geljekde mümkin görnüňär. Munyň bilen bilelikde Türkiýe Türkmenistanyň türki döwletleriniň guramasyna goşulmagyny ýola goýmak isleýär. Bu gurama agdalyga çağırşy dürli derejeli türk resmileri ýylyň dowamynda ençemegedek gaýtalap geçdiler. Erdoğan sammitde geçen ýyl syňça agda höküminde guramamyza goşulan Türkmenistanyň dolu agdalyk etapyny tamamlamak güýjümizi hasam güýçlendirer diýdi. Türkmenistan bolsa muňa henidem garşylyk görkezmäge dowam edýär. Arkadağ şäheri Arkadağ inni diňe Gurbanully Berdimuhammedowyň resmi ady bolman, eýsem goşadyrnyň içinde. Tutuş Türkmen halkynyň isleglerini göz öňünde tutup saýlananyň aýdylýan Ahal welaýatynyň täze paýtagtynyň adydyr. Öňkü prezidentiň özü şäher üçin goşadyrnyň içinde häzirki zaman bir ady saýlap almagy, ad takmagy haýyş edipdi. Resmi däl bolsa da
ýurdun hükümdary diýen döwrewap oýlanyp tapylan atdan has döwrewap başga nähili at bolup biler. Gurbanuly Berdimuhammedow 2018-nji ýylyň güýdünde täze şäher gurmak niýetini ılan etdi. Ýöne munyň negativ migrasiýa ösüşi we çynlykay ykdysady krizis bolan ýurt üçin näme sebäpli zerurduny düşündirmedi. Şeýle de bolsa bahasy 1,5 milliard dollar diýip çak edilýän bu şäher 1002 hektar meýdanyna gurulýar we 70.000 ilat üçin niýetlenýär. Arka dağda kimin ýaşajagy we ol ýeri göçüň nähili boljagy entäk belli däl. Şeýle de bolsa häkimetler arka dağın ýaşaýjylarynyň we ilkinji etapda 12.000 maşgalanyň şol ýerde ýaşajakdygyny, goşadyrnyň içinde has gowy ýaşaýyş şertlerine mätäç adamlary öz içine aljakdygyna inandyrdylar diýe. İlat ýadygy 17 dekabrdan 27 dekabra çenli Türkmenistanyna ilat ýadygy geçirildi. Ýurdun garaşsyzlygynyň taryhynda 3-nji ilat ýadygy bolupdy. 1995-nji ýylda geçirilen ilkinji ilat ýadygyna görä ýurtda 4,4 milyon adam ýaşaýardy. Emma 2012-nji ýylda bolup geçen soňky hereketiň netijeleri hiç wagt çap edilmedi. Ýurdun 6,12 milyon ilatynyň bardygy resmi taýdan çak edilýär. Emma bu maglumatlaryň näme esaslandyrylýanlygy aýdyn däl. Elbetde häkimetler ilatyň güç we bagyt döwründe ýaşaýan döwletde nähili akymynyň bolup geçýändigini görkezmek islemeýärler. Täze ilat ýadygyna degişli ýerler adatdan bolşýaly Birleşen Milletler Guramasynyň bölümleri, işgärleri, wekilleri esasanam UNFPA tarapyndan taýýarlandy. Bilermenler topary Türkmenistana 2 gerek barıp gördü. Aprel aýyna çäre taýýarlyk görmek üçin we geçiriljek senesinde ilat ýadygyny gözegçilik etmek üçin. İlat ýadygyny alýanlary raýatlara garnaşlarynyň göçmegi bilen baglanyşykly sorag bermäge we ilat ýadygynyň netijelerini çap etmäge çagyrdylar. UNFPA netijeler köpçülüge ýetirilende we paýlananda ilat ýadygynyň gutornukly hasaplanýanyny bir näçe gerek nöňtady, ýagny intak hasaplamaga dowam edýärler. Emma munyň haçan gutorjakdygy belli däl. Dekabr aýynda Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary bilermenler topary bilen geçirilen ýygnakda türkmen tarapynyň goşadyrnyň içinde ilat ýadygynyň netijelerini mundan meýlek neşir etmek baradaky tekliplerini halkara kadalary we ýerelgelerine laýyklykda öwrenjekdigini aýtdy. Meclis diplomatiýasy täzeyle girilýär. Sanlyca 2 minut galy. Mikrofon doganlar. Türkiýedäki illeşlerimiz, zähmet çekýän doganlarymyz täze eliňiz gutly bolsun, düşümli bolsun. Türkiýede şowluluk işleňizde, durmuşyňyzda şowluluk arzu edýär. İşiňiz ilerik bolsun. Meclis diplomatiýasy 2022-nji ýyla çenli türkmenleriň parlament diplomatiýasy barada hiç kimin eşitmedik bolmagy ähtimal. Hut şu sözlemi, ýylyň sözlemi diýip atlandyryp bolar. Ýylyň sözlemi şu. Meclis diplomatiýasy. Ozal ýylyň sözü Türkmenistanyny sanlaşdyrmakdy. Yani elektron döwlete öwürmek. Bu Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezidentlik döwründäkiden hem has işçiligini görkezmek maksatly edýän aladasy.
Odol Türkmen parlamenti barada hiç kim bilmeyen olsa inni bu baradaki habarlar döwlet medeniýetynyň sahypasyndan aýrylanmagy. Has takygy mejlisin wekilleriniň alaýtada hut biriniň edýän işi barada. Goşadurlaryň içinde mejlis diplomatiýasy, halk maslahatynyň milli geňeşiniň başlygynyň prezidentler, ministrler, telekeçiler we köplenç parlamentarizmden gatydaş bolan beýleki adamlar bilen geçirýän ýygnaklaryna degişdir. Parlamentarizmi ösdürmegiň zerurdygy Kaka Berdimuhammedowyň diňe bir syýasy däl, eýsem ykdysady hyzmatdaşlygy hem ara alyp maslahatlaşýan daşary ýurda eden resmi saparlaryny esaslandyrýar. Döwletiň ilkinji birinji gaýnanesi. Türkmen döwlet medeniýetynyň şu ýyl ýazyşy gaýyn enesi gelinine goşadyrynyň içinde. Türkmen maşgalatynyň çuňur patriarhal esaslaryny we ýene goşadyrynyň içinde gelini näme etmeligini sözsüz düşünmeli. İstegleri gözü bilen çaklamaly. Bu düzgün ýurdun birinji aýaly üçin kadadan çykma dälli. Şu ýyl Serdar Berdimuhammedow köpçüligi diňe bir gezek aýalynyň adyny görkezdi. Ady henidem aýalynyň özüni görkezdi. Ady henidem medeniýetde mälim däl. Bu aprel aýynyň başynda Hindistanyň prezidenti Rama Nata Kovinda we aýaly Savita Kovinda ilkinji döwlet sapary bilen Türkmenistana baranyna bolup geçdi. Bu derejedäki saparlarda garaşylyşy ýaly Hindistanyň birinji aýaly üçin Aşgabatda medeni çäreler gurulmaly. Serdaryň aýaly mehmanlaryň sapary münasibetli berilen resmi nahara gatnaşsa da gatnaşmasa da gatnaşsa da resmi nahara gatnaşyp durýany Serdaryň ýanyna oturmandyr, oňa ýollaşyp bolmandyr. Türkmenistanyň oňa Serdar ýaly nominal rol, ýani belli bir derejede çäklendirilen has takygy az ýytyarly bir rol berilen ýaly Serdaryň aýalyna. Muň tersine adamsy prezident bolan wagtynda medeniýetde diňe bir gezek peýda bolan. Döwlet başlygynyň ejesi we ýoňky prezidentiň aýaly ogul gerek Berdimuhammedowa köpçüligiň öňünde çykyş edip birinji aýal bolup hyzmat etmegi has ähtimally. Azerbaýjanyň we Türkiýanyň baş tutanlary er aýallar bilen birlikde ilkinji üç taraply sammita gatnaşmak üçin dekabr aýynda Türkmenistana gelenlerine ogul gerek Berdimuhammedowa tarapyndan medeni çärelerde hem resmi çay oturuşy wagtynda kabul edildi we olara ýollaşyp bu ýyl şeýle hem Türkmenistanyň hormatly haly dokoýjy adyna eýe boldy ogul gerek Berdimuhammedowa. Yaponiýa sapary wagtynda adamsyna ýollaşyp boldy. Hatta koronavirus bilen şertnama baglanyşylanda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan we aýalyna gowy arzuwlar bilen ýüzlendi. Türkmenistanyň kronikasy okoýjylaryny ýetip gelýän täze ýyl bilen gutlaýar. Size parakatçylyk, durnukluk we saglyk arzuw edýär. Goý täze ýylla azajygam bolsa gowy habar alalyň diýip dilek edýär Türkmenistanyň kronikasy. Bizim Türkmenistanyň kronikasyna 2022-nji ýylyň möhüm wakalar bilen baglanyşykly ýylyň jemini taýýarlap halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirenligi üçin çäksiz minnetdarlyk bildirýär. Şunça işin aladan arasynda mehriman doganlar. Häzir men bu efirden çykyp täze bir efire gidjek. Täze efirimizde başga tema, ýagny 2022-nji ýylda Türkmen hereketiň alyp baran işleri, aktivistlik we oppozisiýa işleri hem de adam hukuklaryna näil boldy 2022-nji ýylda. Şoň bilen baglanyşykly gysgaçyk söhbet ders, hasabatlara, maglumatlara, sanlara, bolup geçen ýagdaýlara syn eder. Häzir bu efir ýapýan, indiki efire başlaýan. Şoň üçin
täze ýylyňyz gutly bolsun. Türkiýedäkiler girdi. Bütün arzularyňyz hasyl bolsun. Hemme zadyňyz täzelensin. Täze ýylla, täze döwürde watanymyzda edip bolsa. Bilelikde gülüp oýnap gatnaşa bereriz. Täze ýylyňyz gutly bolsun.